Magşar günü barawar imanıňy gazanyp gury geldim, boş gitme. Ahir zaman içinden Magtymguly Pragay. Agyşana ak ýol. Keramatly ahu nişan mollalar geçmişlerde ilimizde köp bolan münasip bolupdyr il söýgüsine Xiwa Buharada kän ilim alan. Şolaryň naýbaşy Agyşanymyz ören güýçli hem gudratly bolupdyr. Çağalyk ýyllary Kur'an Kerimi okap öwrenipdir, ýatdan bilipdir. 70 ýyllap Sowetlaryň döwründe gadagan gugurlara ziyaret, serdarymyz dinimize ýol açdy. Ziyarata barýar ähli ilimi, garaşsyz, bitarap ezid watanyna ýöredilýär ata-baba ýolumyz. Agyşanymyz barada hakykat, doly aýan boldy. Türkmen ilimde 7 ýaşdan 70 ýaşa baranlaň Agyşanjan gijegimiz dilimde. Ýolundan gatnalar çöp çalan bitmez. Ömür baqy ýaşarsyň sen aňlarda. Asly türkmenlerim ýadyndan gitmez. Yatan ýerim ýagty bolsun işanım. Ruhum bizi kynçylykda gollaýan. Ak ýürekden dören namalaryny ilgünime nesillere ýollaýan. Çağalykdan berilipdir keramat, Hudaýa sygynyp ömrün ötüren. Amal edip peýgamberler hadisin ýüreginde besläp serde götüren. İlimiň dilegi, meniň dilegim, Allahyň dergähinde ruhum ýalkansyn.